Türkmenistanda ilatyň bankomatlardan pul naqdlaşdyrmak bilen bagly meseleleri wagtal dowam edýän mahaly Aşgabatnyň döwlete degişli sowda nokatlarynyň köpüsinde post terminallary ýagny tölew terminallary kadaly işlemeýär. Hususy dukanlaryň aglabasynda hem bank kartlary arkaly tölewler tas asla diýen ýaly kabul edilmeýär. Paýtagtlar naqd däl görnüşde tölew geçirmek hyzmatynyň gün saýyn kynlaşýandygyna aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 sentýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Alıcılar gerekli alyk haritlaryny saýlap, hasaplaşmak üçin kassa gelenini dukan satyjylary olardan bank karty arkaly tölew kabul edilmeýändigini, diňe naqd görnüşde töläp biljekdiklerini aýdýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň garamagyndaky dukanlaryň satyjylary munyň sebäbini tölew terminallarynyň kadaly işlemeýändigi ýa-da bank bilen kassa aparatynyň arasynda internet aragatnaşygynyň kesilendigi bilen düşündirýärler. Hatda käte olar ynandyrjy bolmak üçin dukanda bar bolan kassa aparatyna müşteriniň kartyny degirip, aragatnaşygyň häzir hem ýoklugyny aýdyp, goloýdaky bank şahamçalarynyň bankomatlaryndan puly naqdlaşdyryp gelmegi maslahat berýärler diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda döwlet dukanlarynyň birnäçe satyjysy munyň internet näsadlygy bilen dälde dukan müdirleriniň goşadyrnak içinde bir kanun gazanç etmegi bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Müdirler ýurtda hemişe bolşýaly naqd pula lomay bahadan azyk haritlaryny satyn alyp, döwlet dukanlarynda gymmatdan satýarlar. Eger müşteriler kartlar arkaly tölese, onda dukan müdirleri banka we salgyt gullugyna tölew geçirmeli bolýarlar. Olar bu salgytlardan, tölewlerden gaçmak üçin satyjylardan haritlary boldugunda naqd tölew bilen hasaplaşmagy talap edýärler diýip, dukan satyjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Paýtagtyň hususiýetçilikdäki dukanlarynyň aglabasynda hem bank kartlary arkaly tölewler tas asla diýen ýaly kabul edilmeýär. Paýtagtlar bu ýagdaýlaryň hususanda pensionerlere we mümkinçiligi çäkli adamlara juda yaramaz täsir edýändigini aýdýarlar. Olar alan adygyny goýup bankomat gözlegine gitmeli bolýarlar. Adamlar käte bankomatda pul tapman aljak adygyny bir gün soň almaly bolýarlar. Dip paýtagtly ýaşaýjy belledi. Ýaşaýjylaryň ençemesi terminallaryň işlemeýändigi barada sowda ýa-da beýleki resmiýlere arş şikaýet etmeýändiklerini, sebäbi özlerini diňlejek döwlet guramalarynyň ýokdugyny aýdýar. Her bir adam öz düşün kynçylygyny ýekelikde özüçe çözmeli bolýar diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň degişli häkimiýetlerinden şol ýurdun sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň yerli edarasyndan tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi web sahypasynda 1 sentýabrda täzelenen maglumatlara görä, ýurtda jemi 36.980 sany, şol sanda Aşgabatyň sowda nokatlarynda 12.254 sany post terminaly ornaşdyrylypdyr. Post terminal sanynyň ösüş dinamikasy boýunça soňky 5 ýyla degişli maglumatlarda bolsa, bularyň sanynyň 2023-nji ýylda 42.131-e ýetendigini, ýöne soňra olaryň agdalýandygyny synlasa bolýar. Habarçylarymyz ýurtda tölew terminallarynyň köp ýerde ýetmeşçilik edýändigi we olaryň kadaly işlemeýändigi barada wagtal habar berip gelýärler. Olar muňa käte bu terminallaryň bilkaslaryň işledilmezliginiň, kätede internet üpçünçiliginiň barha yaramazlaşmagynyň sebäp bolýandygyna aýdýarlar. Türkmen häkimetleri we mediasy tölew terminallarynyň kadaly işlemezligi barada hiç şeýle mesele gozgamaýarlar. Türkmenistan garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna barýar. Soňky ýyllarda bu bayramçylyk 27 oktýabrda däli Aşgabatda geçirilen halkara sport ýarşlary bilen baglykda sentýabr aýynyň aýagyna geçirilýär. Ýöne köne hasaplananyny 1924-nji ýylyň oktýabryna döredilen Türkmenistan Respublikasy gelýän aýyň aýagyna
bir ýaşaýar. Azatlygyň habarçylary ýurdun çar künjeginde dürli ýaşdaky adamlar bilen gürleşip ýurdun Türkmenistanyň soňky 34 ýylda garaşsyzlyk ýyllaryna gelen ýeri tepkitleri hakynda pikirlerini sorady. Bu pikirler bilen doğrulugyny hepdäniň 6-njy güni hepdäniň jem programmamyzda tanışyp bilersiňiz. Häzir Hamir uzundan Petir deyip bu gepleşikden bir bölegi eşitdirmegi makulullyk. Lewap sevtinäk habarçymyzyň ýazmagyna görä, ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar sebäpli ýetip gelýän garaşsyzlyk güni köp adamy gyzyklandyrmaýar. Irat esasan çörek, eklenç aladasy bilen ýaşaýar. Çärjek etrawynyň Ulugakym obasynda ýaşaýan 45 ýaşly daýhan azatlygyň 34 ýyllyk sepkit baradaky soraglaryny dinläp, garaşsyzlyk barada pikirlenmäge wagtym ýok. Pikirlenesim hem gelenok diýmek bilen çäklendi. Türkmenawat şäheriniň orta mektebinde tarih hemde jemgyýeti öwrenç dersini okudýan mollum bolsa, garaşsyzlyk diňi kagız ýüzünde bar diýip pikir edýändigini aýtdy. Onuň pikirçe türkmenler esser döwrüne orsiýete garaşlydy. Inni atalogly we onuň açgöz tokumuna garaşly. Garaşsyzlygy üçin göreşmedik millet garaşsyzlygyň gadyryny bilmez. Soýuz darganda hatda intelligensiýa wekilleriniň aglabaty, mugut sowgat berilen diýilen garaşsyzlygyň gadyryny bilmedi, indi de bilmez. Türkmenistanyň häzirki zaman taryhyny okudurymda 11-12-nji sınıflarda okuyan okuwçylar ýurdun aslynda oktyabr aýynyň 27-sinde öz garaşsyz bolandygyny hem bilen oklar. Bu millet ýurdun doglan gününiň üýtgedilmegine ýol berdi. Garaşsyzlyk gününi 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirmek bilen ataly ogul türkmeni bütün dünýä maskara etdi. Emma halk muny duýman galdy. Dip adynyň aýdylmalygyny soran tarih mollum aýtdy. Şeýle-de ol özüniň tarih mollumy bolup bu zatlar barada açaçan gurrun edip bolan zatlary olaryň sebäplerini okuwçylara düşündirip bilmeýänligini, oňa derek ýokardan keskitlenen maksatname esasynda diňe hökümet propagandasynyň çygyryna işlemeli bolýanlygyny belledi. Söhbetdeşlerimiziň käbiri 1991-nji ýylda halkdan esseriň düzümini galmaly ýa-da galmaly diýip soralanlygyny, ýöne soň bu soraga berilen jogaplaryň hiç bir manysynyň bolmanlygyny, beýleki respublikalar ýaly Türkmenistanyň hem il uruna garaşsyzlygyny yglan etmeli bolanlygyny, munyň köp adam üçin garaşylmadyk, düşnüksiz waka bolanlygyny, soň hem onuň gowy düşündirilmänligini belledi. Türkmenawat şäheriniň 374-nji kwartalynda ýaşaýan pensioner özüniň esseriň düzümini galmagy gollanlygyny, emma bu pikiriň alga alınmanlygyny aýtdy. Garaşsyzlygy alanmyzdan soň belki ähli zat gowy bolar. Hakykatdan hem gowy durmuşda, öz başdak durmuşda ýaşars diýip umyd etdik. Emma bolmady. Ondan soň 6-7 aýly galyp bilmedik. Korrupsiýadan ýaňa gözüň açar ýaly bolmady. Niýazow halka muht elektrik, gaz, aýallara sowgat beren bolup, halkyň gözüni başyna aýlady. Niýazow ölenden soň Berdimuhammedow ilkiler ýa adamlara ýa-da beýleki döwletlere gowy görünmek üçin meni Niýazowy garşylaýşyňyz ýaly garşy almaň, ýollarda durmaň diýen boldy. Deyip Türkmenawatly pensioner onuň soň mutya yeňillikli bakadan berilen zatlary, hyzmatlary ýatyryp Niýazowdan beter bolanlygyny, adamlaryň çäreden ýaňa gözüni açyp bilmeýänligini hem sözüne goşdy. Pensioneriň sözlerine görä ýurtdaky sosial goraglyk doly ýok edildi. Men özüme garaşsyz duýamok, ýurdun garaşsyzlygyna hem ynanmaýaryn. Umuman hakykatda döwletiň bardygyna hem ynamym ýok. 34 ýylda gören azabymyzy aýdyp hem oturmaýyn. Ahirinde gelip ynha bir çukura düşdük. Deyip Türkmenawatly pensioner her garypligi, işsizligi nazarda tutup aýtdy. Köytönnak etrawyna ýaşaýan magar fişkär hem adamlaryň garaşsyzlyk barada pikir etmäge ýagdaýynyň ýokdugyny, köp adamyň diňe bir dögüm çöregiň ýygyna sergezan bolanlygyny öňe sürdi. Adamlar garaşsyzlyk barada pikir edenok, hökümetde işleýänler şol gün dinç güni, biraz öýde dinç alar diýärler, başga hiç zat diýmeýärler. Dip Magarifçi ýurtdaky umumy ýadaglyga dinç almak zerurlygyna üns çekdi.
Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski, Russiýanyň lideri Vladimir Putini, Kremliň Ukraina garşy alyp barýan urusyny Ukrainanyň terhe çäklerinden çykarmak isleýändigini aýtdy. Ol halkara jemgyçiligini weýrançylykly ýarag ýarysyny taklamak üçin konflikti bitetmek ugrunda tagalla etmäge çagyrdy. Zelenski bu barada 24-nji sentýabrda BMG-niň baş assambleýasynyň mejlisinde çykyş etdi. Ukraina 2022-nji ýylyň fevralyndan bäri Russiýanyň doly gowrumly agresiýasyna garşy görüşýär. Zelenski çykyşynda töwüş meýdanynda dronlaryň we täze tehnologiýalaryň peýdalanylmagy bilen urusyň başga häsiýeti eýe bolandygyny aýtdy. Faktlar ýöneköy. Bu urusy we onuň bilen birlikde dünýäde ýarag ýarysyny häzir toktatmak, geljekde ýerasty çağlar baglaryny ýa-da möhüm infrastruktura üçin ägirt uly bunkerleri gurmakdan has arzan diýip ol 193 agdadan ibaret assambleýanyň ýyllyk mejlisinde aýtdy. Urusda dronlaryň giňden ulanylmagy Ukrainadaky töwüşe öňgörülip esidilmedik aýratynlyk berdi. Taraplaryň ikisi hem bire garşy ýüzlerçe drony atyp başlady. Ekspertleriň aýtmagyna görä, bu ýagdaý töwüş meýdanyndaky ölümleriň üstten 2 bölegini emele getirýär. Soňky hepdelerde Russiýanyň töwüş uçurlarynyň we dronlarynyň Polşa we Estoniýa ýaly NATO ýurtlarynyň howa giňişligine girmek bardaky habarlaryň fonunda urusyň hat giňelmek ähtimallyklary bardaky aladalar güýçlendi. Kreml bu aýplamalary reddetdi. Zelenski Rus dronlary eýýäm Ýewropada uçýar. Russiýanyň operasiýalary bolsa eýýäm beýleki ýurtlara ýaýraýar. Putin bu urusy giňeldip dowam etdirmek dileýär we şunkün hiç kim özüni hopsuz duýup bilmez diýip ol aýtdy. Zelenskiň çykyşyndan bir gün öň Amerikanyň prezidenti Donald Trump Ukrainanyň Ýewropa hyzmatdaşlarynyň goldawy bilen Russiýadan ähli territoriýasyny ýygyna alyp biljekdigini aýtdy. Trump Russiýanyň goşunyny ýiti tanqidlap, onuň 3,5 ýyl bäri manisiz dowam edýän hakyky harby güýç üçin bir hepdeden az wagtyň içinde guturmaly urusy alyp barýandygyny aýtdy. 24-nji sentýabrda Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio, Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen duşugynda Ukrainadaky urusy soňlamagy çagyrdy diýip döwlet departamenti habar berdi. Russiýanyň daşary işler ministrligi duşugy tasdiklady we taraplaryň Ukrain krizisini çözmek boýunça garaşlaryny paýlaşandyklaryny aýtdy.